Ýedilenji jelese Terjime-i Kur'an Sure-i Mulkdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure-i Mulkdan ya Sure-i Tebarekelleziden barygly ýedilenji aýat, altynjy aýata. Rabbimiz Allah Tebarek we Taala ýyldyzlarynyň hikmetinden geçenki jeleselerde näme üçin Allah Tebarek we Taala ýyldyzlary ýaradypdyr? Şoň üstünde bir mydar açyklama boldy. We soňram da Hudaý Tebarek we Taala we atedna lehum azabes sa'ir diýdi. Bir hewere najur bir gyzgyn ýakýan bir ot Şeýtanlardan üçin Allah Teala biz teýýarladyk diýýär. Käwagtlarda il arasynda-da oňa muňa şeýtan diýip töwülmesi bar-da bilýän. Aý oň bolup berşi şeýtan ahym diýýär-de. Türkmene öz il arasynda şeý diýip aýtmasy bar. Şeýtanyň manasy näme? Şeýtan diýdigi, eý şatana eý ba'uda an rahmetillah diýip aýtdygy. Allanyň rahmatyndan daş düşen adama diýýär. Çe ynsanlardan bolsun, çe jynlardan bolsun. Onsoň şu falanyň bolup berşi şeýtan ahym diýe, ýagny Allaň rahmatyndan daş düşen adam. Allaň rahmatyndan daş düşen sen nä ylmy gaýbyňa ýok, ýöne bir adam eken namazyň zindigisinde bolmasa, namaz jemaat zindigisinde bolmasa, ol adam ne Allaň rahmatyndan daş düşen adam bolýar. Hemçinki hadisde gelýär, Allah tebarek we taala üç neferi lanet etýär diýýär. Ýagny öz rahmatyndan daş altýar diýip aýtdygy. Şoň biri ol bir ymam eke bir gowma ymam bolýar. We adamlar şondan narza, şerigat taýdan, dogry duranak, dogry amal edenak diýip. Bir adam bolýar şerigata görä amal etýär, millet şondan narza, onda bir ilat ýok. Ýa bir adam bar, ymam bolup ýa, ýöne millet şondan narza şerigat taýdan. O bir zenany ki, ikilenji Allahyň rahmatyndan daş bolan zenany ki, adam son düşegine çagyrýar, Onda hiç bir meliçiligi-de ýok, ozur-da ýok, zady-da ýok. Şonda bar ahim gelen-ak. Şonda Allah teberek we taala öz rahmatyndan daş atýar diýip. We üçlenjisi şoň, eger ýadyma düşse, hawa. Azan çekilip durka metjide barmaýan adamy Allah taala lanet etýär, ýöne öz rahmatyndan daş atýar diýip aýtdy. Onam şo taýdan bara bir adam iki küllen şerigat bilen din bilen işi ýok, şerigat taýdan şoňa näme diýilýär? Şeýtan, eý Allanyň rahmatyndan daş adam diýip aýdylýar. Şonda Allah taala Rahmatyny inderjek bolsa, öz bir ýol goýupdyr. We Allah Tagalaň rahmaty kime ýakyn? Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Nikukar, gawy gawy etýän adamlara. Gawy adamlara, gawulyk etýän adamlara Hudaý Tagalanyň nämesi? Rahmaty giň diýýär. Rahmeti ýakyn diýýär. We şu suratynda Hudaý Tebarek we Taala Kuranda başga bir aýat aýtýar. We kezalike ja'alna li kulli nebiyyin aduwan. Şu formy biz her bir pygambere aýlandyrdyk diýýär. Näme aýlandyrdyk? Duşman aýlandyrdyk. Kim o duşmanlardan? Min şeýatinil insi wel jin. Ynsanlaryň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan. Pes jynlardan şeýtan bolşy ýaly, ynsanlardan da şeýtan bar ýani. Jynyň şol kafirlerine din diýen işi ýok ýer bolup berler, olara şeýtan diýilýär, musulmanlaryna jyn diýilýär-de. Emma Ynsanlardan-da şeýle. Ynsanlardan-da din diýen bolup olara näme musulman diýilýär, din diýen işi ýok bolup adama näme diýilýär? Olar-da şeýtan diýip aýdylýar. Kuranyň, Kuranyň täbirinde elbetde. Şu suratynda Allah tebarek we taala şeýtanlardan üçin bir hewre nazur gyzgyn ot taýýarladyk diýipdir. Soňra soňky aýata baraýly. Walillezine keferu bi rabbihim azabu cehennem. Öz Rablaryna, öz ýokdan bar eden Rablaryna Allaha Kafir bolanlar üçin Allah tebarek we taala näme diýipdir? Azabu cehennem, cehennemiň ody bar. We bi'sel masir. Ne bela, nagadar teleke jaý şo diýýär. Cehennem Hudaý saklasyn seni şu wagt. Duran lawurdap duran oda girmeli. O oduň içinde-de ot bar täze. Oduň içinde-de ot bar. Näparym? Hadani hasmani ihtasamu fi rabbihim fellezine keferu kafir bolan adamlardan üçin, ýagny şu dünýeden kafir geçen adamlardan üçin. Fellezine keferu kafir bolan adamlardan üçin kuttiat lehum tiyabun min nar olar üçin könek biçiljek, könek geýdiriljek olar üçin kuttiat lehum olar üçin könek biçiljek tiyabun min nar otdan diýýär Hudaý Taala. Erekgili, könegi, balagy, geými şu duran durşunyň özi, köneginiň özi jähennemiň içinde nämeden boljak? Otdan boljak diýipdir Hudaý saklasyn. Ýene Allah Tagalaň azaby beter güýçli. Rahmaty giň bolşy ýalak, azaby-da güýçli Hudaý saklasyn. Welillezine keferu bi rabbihim Hadani hasmani ihtasemu fi rabbihim fellezine keferu kuttiat lehum thiyabun min nar. Otdan köýnek biçiljek. Hesap etden bir, bir tesewwür et. Oduň içinde şu emmany şu duruşuna bara näme boljak? Ot boljak. Şol adam nagadar gygyrar, nagadar çygyrar, nagadar bagyrar. Boldumy hamyşa şo otly köýnek bilen gezmelimi? Ýok. Ýene Hudaý Taala azabyny artdyrjak. Yusabbu min fawqi ruusihimul hamim. Lap jähennemiň lawurdap duran odunyň gyzgyn suwundan şolaň diýe depesinden guýuljak diýýär. Bujagaz beden boljak ýa beýle. Hudaý Taala heýkeli ösdürjek. Hene jennetiliň ösüşi ýalak, Jähennemi-de Hudaý Taala heýkelini ösdürjek. Pygamberimiz diýipdir, kafirleň fakat dişiniň özi Ohud dagy ýalak boljak diýipdir. O nagadar bir heýkel, üç däne menzillik jaýda oturjak, ulakan bir heýkel boljak, şo porun bedelleri bar Hudaý Taala şo tada, şo lawurdap duran otdan könek geýdirip, gygyryp-çygyryp, beýläk-şeýläk gaçyp ýören wagtynda perişdeler alyp durşy jähennemiň lap bir gaýnap duran ody bar. O bagyşla, gaýnap duran suwy. O nagadar gyzgyn diýýär şo suw. Pygamber öz hadysynda aýdypdyr, Wagtyky jähennemi suwsaýar, şony agzyna aljak bolýar diýýär. Içjek bolanda, şo agzyny ýakynladan şo eteki dodak gelýär göbege, dobaky dodak gelýär gyz dodak maňlaýa ýapyşýar diýýär. Şijre adamlar beşşekil boljak. Şo suratynda Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim depelerinden gyzgyn suw guýuljak. Nagadar gyzgyn. Ýusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Şygadar gyzgyn garnynda näme bolsa hemmesi iriň bolup, çirik bolup, şonda içi geçip, bar ýogy bar, wes-weýran etjek diýýär şu zat. Emmallarynyň, hamlarynyň aşagynda näme bolsa bar, olar gaýnap, bişip bar, patda-patda ýarylyp-da bar, şo tugrusynda etek dökülmän durjak. Ýusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Boldumy bolsam, ýok. Ve lehum mekami'u min hadid, perişdeler bar, ellerinde ulakan-ulakan çekiçler bar, o çekiçler-de demirden, şu demir çekiç bilen ýap, ýanbaşyny ýapyp, kellesini ýapyp, buduny ýapyp, ýagyrnyny ýapyp-da baram, ýene ezet berjekler. Onsoň bular beýläk gaçjaklar, şeýläk gaçjaklar, beýläk gaçjaklar, şeýläk gaçjaklar. Kullama aradu en yahruju minha, her wagt ki jähennemiler jähennemden çykjak bolup, jähennemiň kenarlaryna gaçanlarynda, aňyrda jähennemiň sakçylary bar, olar näme etýär? Olar-da uidu fiha, ýa bolmasa ony gaýtarylýarlar diýýär. Wa qila lahum zuqu azabal hariq. Baryň jähennem bilen boluň, size hiç bir nejat ýok diýen gürrüň aýdyldy. Şo forum bir Hudaý Tagalaň duran azaby şo. Hudaý saklan jähennemiň odundan. Allah Taala şondan şony aýtýar. Walillezine keferu bi rabbihim öz Rablaryna ýokdan bar eden Allaha Öz enderunyny aýlap duran Allaha, ýedi gat asman, ýedi gat ýeri aýlap duran Allaha, gije-gündiz getirip duran Allaha, ýagyn ýagdyrýan Allaha, öz Rablaryna ýokdan bar edip, wujudyny terbiýe edip berip duran Allaha kafir bolýarlardan üçin, iman getirmeýänlerden üçin näme etjek diýipdir Hudaý Tagala. Şolar üçin ba, azabu jähennem, jähennemiň ody ba, we bi'sel masir, ne bela telek edýär. Biziň aramyzda Türkmençilikde özüm bir allan adamda bar. Aý biz musulman ahym aý. Hawa. Aý bir güne jennete gireris. Her adam imanly gitse, set derset ahyr bir gün jennete girer. Ýöne gürrüň şuň üstüne musulman doganlarym. Her bir musulman günahany kebire bilen ýaşasa, şoň soňy bi iman bolýar diýip. Imansyz gitýär şu ýerde. Günahany kebire kän Sakgala tyg urmaklyk olaň hamr günah kebire, mährem namährem raýat etmek günah kebire, zenanaň ýüzüni jamdan açyk gezmeklik günah kebire, endam nama köýnek geýmeklik günah kebire, gaşyňy almaklyk günah kebire, saçyňy kesmeklik günah kebire, aýdym-saz gulak asmaklyk günah kebire, arak-şerap içmeklik günah kebire, tirýek çekmeklik günah kebire, warak-pasur oýnamaklyk ola hamr günäkärçilik, şuňa meňzeş nagadar-ha günä bar, sigar çekmeklik ola hamr günäkärçilik, Şuňa meňzeş nas atmaklyk olakan bir günäkärçilik, şuňa meňzeş nagadar-ha günäkärçilik bar. Şol günäler bilen bir adam ýaşasa, şoň soňy näme bolýar diýýär? Bi-iman gitmekine sebäp bolýar diýýär. Olara näme diýip aýdylýar diýýär? O dünýede, şolar şu dünýede ady musulman, o dünýede kafirligiň jümlesinden boljak, Hudaý saklasyn. Aýdylar, olar iki tobasyz, imansyz gidipdirler. Şolaryň hakynda bar hem şeýle höküm beriljek we olara Hudaý saklasyn munafyk diýip aýdylýar. Inşallah men erte agşam Allahdan towfyk bolan hakynda Açyklama aýtyp bereýin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.